Balkan velayetinin Turkmenvaşa shaharinin bilim ve palite bölümlerinin resmileri mektep oku uçularinin enatalar bilen yığnakları geçirip, oloru chaalarina goda uçuluğu buyuslendirmeyi berk tavshirdilari. Olar bu tavshirin sebebini sonkaylarda chaalarin dereksiz yitmeyi de ve oku uçu qidilarin govrali bolmogu bilen bagli vakalarin köpülen dövilen düşündürdilari. Yığınaklar duşenbe uni 21-nji noyabrda şäheriň taýt ähli mektebinde, şol sanda 4-nji, 24-nji, 26-njy mekteplerinde geçirildi. Yığınakda çykyş eden polisiýa şäherleri sentýabr aýynyň öňüri ýurt öňünçe 13 çağanyň direktor ýetenligini aýtdylar. Olar häzir munyň organ iş şäherleri üçin birinji mesele öwrülendigini hem görüň berdiler. Dip ýygna gatnaşan türkmen maşyny ene anonimlik şertinde aýtdy. Adatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy soňkaýlarda direksiz ýetýän çağalaryň köpelendigine Imo Messenger'ında paylaşılan maglumatların hem şayatlık ediyendigin aydiyarı. Onun sözlerine göre Oktyambr ve Noyavr aylarında Imo Messenger'ında çağasının yitendiği ve ondan bir neçü ünveri hiç şeyli havarın yoktuğu barada maglumat paylaşayan adamların sani köpüldü. Olar ulancılardan bu maglumatları adamlar bilen paylaşmağı haiş edip, olordan çağalarını tapmağı kömük etmegi sora yarlar. Sonku günlörde Imo Messenger'ında paylaşlan bir maglumatı 16 yaşlı oğlanın yitendiği aydilip, onu gören adam bolsa ondan gor közülen telefon belgisini can etmek haiş edilyarı. Bu çağıların sonkı ıkvalı köplünç nməlim bolup galalyard deyip efirde atlandırılmasılığını soran balkanını bir yayıcı aytttaaya. Türkmen vaaşıının orta mekteplerinde geçirilen yanıklarda da polisya ve bilim resmileri sinsyar ve noyavrır ayları aralığında o kulçııyıların güvreli olmavulen bağlı vakaların geçen yılın değişişli doğruvilen deiştirlennde kırk veyaş götürm artandığını kim aitttılara. yönü olan anık sanları aydınlaştırmadıları. 15-17 ýaş okuw ýyllaryň arasynda geýecek klublarda polisiýa tarapyndan tagdanýan köpbelen Olorin arasinda ten satmagi ishlarina bash koshmagi yali cinayatlar him artdi. Dip Turkmen vashili ene palite i shayarinin sodilorini titirlidi. Onon sodilorini ora yiginaklarida palite ve bilim resmileri molimlori hem okuchlori hem ishi gozoğlok bolmogu tavshirip, olordon gozovchilogu guishlondurmogu talav ettiler. Azatlik bu varada shayarin bilim ve palite bölimleri ulen khavarilashib komentari almaga sinanshdi. Yonori daktamidin 22. noyabrda telefon arkali eden sinanshklari netice bermedi.